Türkmenistan'ın prezidenti araly halat etmäge toplumlaryň çemeleşilmeginiň ähmiýetini belledi. Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhammedow, Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayewyň başlyklyk etmegini Astanada geçirilen araly halat etmegiň halkara gaznasynyň esaslanyrjy döwletleriniň baş tutanlarynyň geňeşiniň mejlisine çykyş etdi. Çäre Täjikistanyň, Kyrgyzstanyň we Özbegistanyň liderleri hem gatnaşdylar. Araly halat etmegiň halkara gaznasynyň halkara düzümler, Birleşen Milletler Guramasynyň ýürüteleşdirilen edaralardyr, agentlikler bilen özara gatnaşyklaryny hil taýdan ýokary derejä çykarmak üçin Türkmen tarapy Merkezi Aziýa ýurtlary bilen bilelikde araly halat etmegiň halkara gaznasynyň we Birleşen Milletler Guramasynyň hyzmatdaşlygy mowdugy boýunça Baş Assambleýasynyň täze kararnamasyny işläp taýýarlamak meselesini seretmegi teklip etdi. Onda dünýäde dowam edýän geosiýasy hem de ykdysady üýtgeşmeler göz öňünde tutulmalydyr. Sizi dünýäniň hem de ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygyn unutmaň.